Mundan komuny ýörem üçin ýolunyň dogmanyny energetiki pudagyny halkara hyzmatdaşlygyny, TV gazyny eksport ugruwlaryny giňeltmegi we metan zyňdylaryny azaltmak tagallalaryny ileri tutdy. Türkmenistanyň hökümeti geçip barýan ýylyň dowamyny Hytaý ugru boýunça TV gaz eksportlarynyň ýokury diýip güni saklap galdy. Iki ýurduň arasyna geçirji taslamalaryň kuwatyny giňeltmek meýillamalaryny durmuşa geçirmäge ümitildi. Döwlet ýol başçylary ýylyň dowamyna hazır ýa-da gaz geçirji taslamalary arkaly türkmen gazyny Ýewropa bazarlaryna ýybermek mümkinçiliklerini tutan ýerli getirdi. Türkmenistan ýylyň dowamyna Iranyň üstü bilen swap ulalaşygy esasyny eksport ugrylaryny giňeltdi. Türkmenistan, Awgaňstan, Pakistan, Hindistan gaz gazi geçirji taslamalary boýunça hem tagallalar dowam ettirildi. Türkmenistan goňşy Özbegistan we Azerbaýjana satýan tebii gazynyň meşberlerini artdyrdy. Türkmen hökümetiniň öňüne gelýän energetika hyzmatdaşy bolan Russiýa ýylyň dowamyny Türkmenistany öýdünin öňe sürýän gaz birleşiginiň içine çekmäge tinişdi. Wakalaryň chronologiýasyna seýlasak Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýylyň ilkinji hepdesini 5-nji 6-njy ýanwarda döwlet safary bilen Hytaýa bardy. Türkmen medeniýetine görä bu saparyň dowamyny taraplar ömürde we ýa-da hyzmatdaşlyk

Gurdun arasına gaz sevdasının 51 götürüm yukarılanan onu verkezdi. Turkmen Prezident 18-19 Cuma'yda Merkez Azi Hıtay Samet'ine katlaşma uçun yılın dovamını ikinci gedek Pekina Amalasıran Saparının dovamını Hıtay Uğru boyunca tədi qaz geçirici tasamalarının amalasırılmağını teklif etdi. Turkmen hükümeti Turkmen Sani Hıtay qaz 4. bölümünün kuruluşunu dovam etdirmək yıllık kuvat 55 milyard kub metr qaz geçirmək uqiyy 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 25 milyard kub metre çeni yukarlandırmağı tekliyiv ediyar. Rusya hem Ukrayna da devam ettiriyan uruşu bilen bağlılıkta halkara sanksiyalara fede var olup Hıtay uğru TV gaz eksportlarını arttırmağı nazarlayan mahali Reuters xabara gendigi 24. mayda Hıtayın nevit gaz resmilerine salgalanıp Hıtayın tazı gaz geçirici taslamalar babatına Türkmen sani Rusya'dan ileri tutyanını xabar verdi. 2019 2009. yıldan veri Türkmen gazını satın aliyar. Hıtayın CNPC milli korporasyonu Türkmen sani iri gaz yatakları bulan Turkmen buya we galkynyş gaz kanerini TV gaz işläp çykaryar. Türkmen prezidentinin Pekin amalaşyran saparynyň bir aýdyny gowrak we Sowet Russiýanyň Gazprom kompaniýasynyň başlygy Aleksey Miller 15 fevralda Aşgabatda sapar edip Turkmen ýol ýolçylaryň taraplaryň arasyna ki TV gaz hyzmatdaşynyň <Suzmanıâmya> ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdy. Bu duşuklaryň jekmejekligi jemgyýetçiligi aýan edilmedi. Yani Ýöne rus dilli media serhişdelerini peýda bolan habarlarda bu duşuklarda Hazarüstü gaz geçirici taslamasının önünün petiklenilienlinin aydylanlygy habar berildi. Russiýa 2009-njy ýyly üçin Türkmenistanyň iň esasy gaz bolupdy. Moskwa 2016-njy ýylda Aşgabatdan gaz satyn almagy behetdi. Iki ýurduň arasyna gaz sowdasy 2019-njy ýylda öň kýyllar bilen deňeşdirilýändi. Haýat ujypsyz meşberlerde gaýtadan dikeldildi. Bu ulanyşygyň möhletiniň 2024-njy ýylyň 30-njy iýunyny tamamlanmagyna garaşlyar. Türkmenistan 2022-nji ýylyň dogamyny Russiýa Federasiýasyna 5 milliard kub metr çymyt tebigat eksport etdi. Russiýanyň Daşary işler ministrliginiň bir

Rus media ferişteleri Miller'ın fevralda Aşgabat'da Mısır'ın safarının devamını Türkmenistan'ı Rusya ve İran tarafından dövredilecek diye aydılan TV Gaz Export edilen yurtların halkları kurumasına koşulmağın teklif edilenliğini verdiler. TV Gaz Export edilen yurtların halkları merkezinin dövredilmek varasına teklif İunay'ına e İran'ın nevit ministri Cevat Ovcu'yı tarafından hem öne sürüldü. O İran'ın Rusiyanın, Katar'ın ve Türkmenistan'ın katnaşmağını Gaz merkezinin dövredilmeğinin meyilleştirilenliğini aydı. Türkmenistan'ın hükümeti bu teklifler boyunca özünün resmi pozisiyasını beyan etmedi. Türkmenistan 2023-cü ýylyň dowamyna goňşy Iran Islam Respublikasy bilen energetika podawyna hyzmatdaşlygynyň gerimini giňeltdi. Iran türkmen gazyny istenlik ugry boyunca öz üstünden geçirip bermäge taýýardygyny ma'lum etdi. Iranyň İran, gaz inzinerçiligi we ötüş kompaniýasynyň direktory Reza Nowshadi 15-nji fevralda Aşgabatda jurnalistleriň öňünden çykyşyna Tehranyň türkmen we rus gazyny istenlik ugry boyunca öz üstünden geçirip bermäge taýýardygyny aýtdy. Aradan bir geç ai geçen senelerde bu teklifin ağır sınma yetenek ve mümküçülüklerinin cücmecülüğü cemiyetçilige ayna boldy. Urak İran'ın üstü bilen swap bulaşışı esasını Türkmenistan'ın TV gaz import ediyänligini oglan etdi. Urak resmiler akçawryň başyna Türkmen resmiler bilen Bagdad'da duşuşup ýylda 10 milliard kub metr goý Türkmen gazyny satyn almak barada şertnama baglaşdy. Türkmenistan Iranın üstünlüğünü SWAP ulaşıq esasını Azerbaycanı veriyan qadının hem meşberlerini arttırdı. İran bir müddet köy ahirlerinden 2018 yılın yanvarına çeni Türkmen qadını import ediyerdi. Yöne tölük davası sebepli iki yurdun arasına qaz sevdasına arı verildi. İranın nevit ministerlik 2013 yılın ayının ilkinci günlerine Tehranın TV qadın tölükleri boyunca 2 milyar dollar meşberine bergesini aşkabada dolu tölerini mələ mələ Bu mələ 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 Nurdu Muhammedov may ayynyň ahyryna iki ýurduň arasyna köçnüşikli gatnaşyklaryň alamat hökmüni maşgalaty bilen Tehrana ýyş saparyna amala Türkmenistan 2023-nji ýylda Hazarysy gaýyçyjy tasamasyny durmuşa geçirmek boýunça şu tagallalaryny güýçlendirdi. Türkmenistanyň hökümeti onarça ýyllardan bäri Hazar deňiziniň astynyň çekilmegi gödegini tutulýan gaýyçyjy tasamasy arkaly türkmen gaýdynyň Ýewropa ýurtlaryna iýerilmegini ünti çekip gelýär. 2018-nji ýylyň agustunda Hazar ýa-da hukuk durumu boýunça halkara kan konvensiýanyň kabul edilmegi bilen bu taslamanyň durmuşa geçirilmegine päýetgelçilik berýän meselelerin agramly bölegi aradan aýryldy. Russiýanyň Ukrainada dowam etdirýän uruşynyň arasyna Ýewropa Birleşigi öýüniň Rus importlaryny çäklendirip energetika importlaryny diversifikasiýalaşdyrmagyň ugruna çykdy. Şeýle çäreleriň arasyna türkmen gazynyň Ýewropa ýurtlaryna eksport edilmek babatyna täze pursatlar döredi. Wengeriýanyň premier ministri Viktor Orbanyň ýol başlygyna köp Wengeri 2023-nji ýylyň 9 njy iýunyny Aşgabatda amala aşyran ýyllaryň dowamyny türkmen we wengir wekilýetleri beýlek bilen bir hatarda energetika pudowuna hyzmat daşyryň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdy. Türkmenistan we ve Wengriýa bu ugurda syýasy ulalaşyklara gol çekdi. Ýöne taslamanyň maliýe ykdysat tarapları we mümkinçilikleri henizde gümürtük galýar. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi 24-nji ýylda köpçülik öýüni habar beriş serişdeler üçin maglumat çap edip ýene bir gadak hazary süw taslamasyny durmuşa içkiýini gyzyklanma beýan etdi we bu ugurda hiç ýyly syýasy ykdysady we maliye pereçelçlikläriniň ýokdugyny aýtdy. Hazırky şu gaýda geçiriji täsirnamasynyň gün tertibine getirilmeginiň arasynda Türkmenistanyň Ýewropa bileleşigineki elçisi Sapar Pälwanow 2023-nji ýylyn dowamyny, Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhammedow 100 ýyly Sapar etmeginiň meýilleşdirilýändigini aýtdy. Ýene guralaşdyrylýan bu sapar ýylyň dowamyny amala aşmady. Finchler Ýewropa bileleşiginiň gaýda alinan energetika ilerişdiler boýunça ýyry taýdanlary maliýeleştirmek ileri tutmaga ýelir bu täsirnamanyň töweregine maliye meselelerini üntü çekerler. Hazır üstü gazı geçirici taslama samala asırlan yağdayına Türkmen gazı Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin üstü bilen Evropa yurtlarına iyi Türkmenistan TV gaz önümçülüğünü arttırıyor. Yöne yani yurdun yanıgı çiteskalarından sızılıp çıkayan metan zıngındaları ekologi aladalarına yol açıyor. Halkarı barlıları 2023. yılda hem Türkmenistan'ın metan zıngındalarına ünsü çekmegi devam ettirdi. The Guardian neşire 9. mayda halkarı gözlük barlıq işlerine salgılanıp 2022. yılın devamını Hazarın Türkmen kinarına ki yanıgı çiyatağının 2,16 milyon tonlu günlüğür yanıgı çiyatağından bolsa 1,18 milyon tonno ziyanlı metan gazının sızılıp çıkayan başkanlığını xabar verdi. Ylung dovamına Turkmenistan ve Abbaşı metan sızmalarına qarşı birlikte hizmet taşlığı yolu qoydu. Prezident Ferdar Berdi Muhammedov birinci de kavrda Dubai'de geçirilen Birleşen Milletler Uramasının Xuvanın Üytkümü boyunca Çarçıvalı Konvensiyasının taraflarının 28. meclisine edin çıkışına Turkmenistan'ın bütün dünya metan borçnamasına qoşulyanını ulan etdi. Bu borçnama qatnaşyan taraplar metanın global zıngındalarını 2030-cu ila çenini 2020-cu ildaki -2020. derecesinden -2020.